Türkmenistanda vilayetleriň arasynda gurulan gara ýollar yüzlerce kilometr uzayar we şäherleriň şeride uly bolmadyk ýylatly ýerleriň üstünden geçer. Awtomobil magistrallarynyň ugrunda sowda nukatlaryny, gögönüm, miwe bakça önümlerini we beýleki zatlar satýan adamlary görmek bolýar. Habarçylar soňky döwürde ýol ugrunda gazanç etmäge çalyşýan garyp adamlaryň ýoluň jaýryklaryny bejermek ýaly täze usullary özleşdirýändigini gurrun berýärler. Mary Türkmenawat ýoly has erwet bozulypdyr. Bu ýoldan geçmek sürüjilere we ýolukçylara has howply. Şu Mary Türkmenawat ýolunyň bar ýeri çukurdan doly. Hamala bomy düşenýäli görseňiz. Diýip yerleşeşmelerimizin biri 26-njy maýda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä ýoluň üstündäki asfaltyň bozulmagyna, jaýryklaryň we deşikleriň emele gelmegine, onuň ugrunda yerleşýän iri desgalardan guruluşyklara ýük taşıyan agyr ulaglar sebäp bolýar. Sebäbi bu ýoly ýük awto ulaglary bozupdyr. Olar ahaldan lewabyň gün ortasyna çagyldaşaýar. Lewabyň çärji etrafynda 2 tane uly asfalt zawody dikildildi. Lewabyň çäginden geçip Mara tarap uzayan bu asfalt ýoly Ýolytyn vilayatyna barýar. Diýip çeşme gurrun berdi. Ýol ötünde iri gaz ýataklary we newit gaz pudagyna degişlençeme iri desga ýerleşýär. Sürüjüler awtobanyň hilinden hawatyr edip bu ýoldan geçende seresap bolmagy ýynanşýarka ýoluň ugrunda ýerleşýän ýaşaýyş nokatlaryň ýaşaýjylary bu ýagdaýdan ujypsyz girdeji görmek ugrunda tagala edýärler. Şu Mary Türkmenawat ýolundaky çukurlaryň golaýynda 10-12 ýaşly çağılar elleri pilçeli jaýryklara çagyl goýup deşikleri doldurýar. Sürüjüler hem olaryň edýän işini görüp bize gowy bolar, awto ulaglary deper etmez diýip begenýärler. Her kim şol çağılara 5-10 manat berip gidýär. Käbirler olary içimlik suw, süýji, kökü berýärler. Awto ulaglaryň birinden sürüji içimlik suwuny zyňyp gitdi. Şol çağı izinden ylgap baryp suwly gawy ýerden göterip aldy. Dip azatlyk bilen gürleşen yerli çeşmeleriň ýene biri gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysy hususanda Mary Türkmenawat awtomobil ýolunyň 150-nji kilometrine deňeçer yerleşýän 3 ağacı owatynyň ýagdaýyny gurrun berip çetde galan bu ýaşaýyş nokudyryň ýylatynyň ören garypdygyny, yerli ýaşaýjylaryň köpüsinde girdeji çeşmesiniň düýpden ýokdugyny aýdýar. Bu ova Sovet döwründe döwletiň doly üptünçiliginde 3 ağacıda Sovet döwründe taplan iň uly gaz ýataklary yerleşýärdi. Ene bu ova hiç kime gerek bolmady. Bu 3 ağacı obasynyň Marynyň häkimetleri habar tutmaýar. Yerli ýylatyň ekin meýdany ýok, owanyň daş töwre, gum, suw ýok bu owada. Bu ýagdaýda owanyň ýaşaýjylaryna gün görmek gaty kyn, ekrançylyk ýok, maldarçylyk pes derejede. Owanyň malyny we düýelerini çöldäki ýannakdan başga iým ýok. Dip habarçymyz gurrun berdi. 3 ağacynyň yerli ýaşaýjylarynyň arasynda direkçilik edýän maşgalalar hem bar. Bu ýagdaý awtologly geçip barýan ýolagçylary gaty gynandyrýar. Ýaşaýyş has kyn bu owada. Şonuň üçin bu owa ýaşaýjylary Mary Türkmenawat awtomagistralyň ugruna dilegiçilik etmäge çykýarlar. Men hut özüm gördüm. 2 maşgala çağılar bilen her haýsy 100 metr aýrylykda ýoluň ugruna oturup dilegiçilik edýärler. Dip habarçaýdýar onuň sözlerine görä iki tarapa hem Mara hem de Türkmenawada geçip barýan awtologlardan sürüjüler we ýolagçylar dilekçilik edýänleri pul arasa suw we azyk ýaly zatlary berip gidýärler. Türkmenistanda ençe ýyl bäri dowam edýän ykdysady krizis ýylatyň barha garyplaşmagyna getirdi. Tebigi serişdeleri baý ýurdun hökümeti krizisi we onuň sebäplerini açyk agdamýar. Ýylatyň sosial ýagdaýyny ýersizligiň derejesine görkezýän resmi sanlary çap etmeýär. Bu aralykda ýurtda ençimi döwlet edarasy ýapyldy, iş orunlary köpçülikliň azaldylýar. Ýylar üçin subsidiýalenen bahadan azyk, gaz, tok we suw üçinçilik ýaly ýeňillikler ýatyryldy. Munyň bilen bir wagtda täze gurulşyk proýektlere milliardlarça dollarlyk pul çykarylýar.